Esselamu aleyküm. Her günlerini, beyik dähmet üstünlüklerini, toy bayramı besleyen mehriban vatandaşlar, biz sizin döwletli ojaklarymyza agdy beriliň, aty doluň, hemra bolmagyny arzu etýär. Kim görüpdir dähmet çekmän bu bagty, bu gadymdan gelýän durmuş adat diýilýär. Sizin çekýän dähmetiňiz durmuşyňyza bagyt nurun çaýtyn. Halalykdan galan destarhanlaryň nadanmatdan dolu bolmagyny, dağlara çykan bulutlar kimin ykbalsyzy belentlikden belentligi götermegini tüýtürmeden arzu etýär. Türkmen halkyny toýly günlerde ýaşadýan, döwlet adam üçin diýen aslında Türkmen halkyny geleceği anan alıp barýan Kahraman arkadaşymyzyň janynyň sag alyp barýan işleriniň hemişe rowat bolmagyny arzu etýär. Mehriban vatandaşlar, haşeýli ýaşy arzuwlar siziň her biriňize ýollap, atalar söz gepleşigimi diýelimde öýde işine başlady. Hormatly adamlar, bizim söhbetimiz Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Dil edebiýaty, tarih we pedagog ilmleri bölüminiň esasy bilermeni Rehmet Kılıçev. Rehmet gepleşigimize hoş gördük. Atalar söz diýilende esasy pehimdar dananyň aýdan sözleri ýadyňa düşýär. Aýratynam şu atalar sözleriniň beýlek sözlerden tapawutlygy, az sözde köp manyň barlygy gurulmuşlar dogrusynda dowam etdik. Dogry aýtýaň, hormatly prezidentimiziň halkymyza sowgat eden Paýhas Çeşmet kitabyny eliň alýanda, şoň içinden özüňe durmuşda gerek zatlary, gyýfga sözler, nazyk beýan edilen jümleleriň üstünden barýan. Şeýler düşünje we şahirana, ýagny fazlaşyklyňdan ýan sözler adamyň ruhyna has täsir etýär. Misal üçin goşgular bolýar, ýa bir beýlek aýdym sazlar bolýar. Türkmen atalar sözlerine de edilýän fazlaşyklyk maksus. Gyýfga sözleriň içinde eýem özüňe gerek çuňur manyny jemläp bolýar. Bu ýan bundan 1000 ýyl ozalky atawalarymyň aýdan sözleri, ýörüňli sözleri, misal üçin Mahmud Kaşgarlyň Türk dilleriň diýwany atly eserine ýa-da Yusuf Has Hajibyň Bagtakyna ballady atly eserine bolsun. Şol ýerde aýdylan pehim paýhasly sözler edilşuň günüde özüniň ähmiýetini ýitirenok, özüniň täsirligi bilen, özüniň şirinligi bilen, şekerligi bilen, süýjüligi bilen henüde adamlary täsirini ýitirmeli hem ähmiýetini ýitirmeginde dowam etýär. Şonuň üçin şu atalar söz nakyllar babatda halkymyzyň baý tejribesini göz öňüne getirsen, gyýska sözde bir has uly manyny açyp berýänligi üçin atalar sözi nakyllar bir hakykatdan hem paýhasyň çeşmesi hükmünde hasaplap bolýar. Şoň üçin atalar sözleri her bir adamyň terbiýemek de bolupdy orada. Kahraman arkadaşymyzyň ilgünimize sowgat eden Paýhas Çeşmet kitabyny şeýler aýdylan atalar sözü bar. Ene elim, dilim elhem. Rehmet häzir bu sowala siz öz pikiriňizi beýan etmeden öňürde bu sowaly ileşlerimize goýulyň, ileşlerimiz näme pikirde kan? Nasirde ene elim diýen barada durmuşda bolýan ýagdaý çaga algap barýar kaperden atalykda büdüräp ýykylyp ýanky elini sypçyrdyp aglap oturmakdy, ene ýanyna baryp sypçyryn ýerde görüp sypalap oşap barynamazsa, ana oglum indi gowuldyň ýa-da ene çaga indi gowuldyň diýse, dogrudan hem çaga edil öňküsýär ýerinde oýnap ber. 50-70 ýaşly eneler atalarym ene barada gurrun açylanda gözleriniň çygyjlaryny duýman gallar. Ine şeýerde ene barada tymsal ýadyma düşýär, ene bir ýaş ýigit enesini ýüzüp, ene men senin diýär, meni şu neçeli ak süýt berip uludanyňy men ödemekçi diýär. Şonuň üçin men diýär arkama alyp Käbe gidip gelmekçi diýär. Bolýar oglum diýär. Ine bular söýlelik bilen enesini arkasyna alyp Käbe gidip gelýär. Ine şu Käbe gidip ýyna dolanyp gelýärkä oba görnende oglun ejesini ýölenýär. Eje diýär, men senin diýär beren ak süýdüň hapladym kam diýär. Ene sen bir durup ýüzüne seret diýär da, o oglum diýär, bir gece çirmetmen geçiren giýjem hakladym diýär. Ine şu sözlerden görünýär, ene uly hormat taqdim edilýärligi. Ene menin bunakla düşünjem söýlerek. Ene elim, dilim elhem. Ýa-da eneler hakda näçe aýtsaň aýdyp oturmaly. Enenin elinin emligini her bir insan bilýändir. Egerde haçanda çaga ýaraşyk bolan ýagdaýynda näçe dermandyr där alsa da, näil bolsa da şu ejesiniň
özüniň eliniň endigine garaşyla olar eger şu çağajygynyň baş ucunda gelip şoň kelleçiň sypalan ýagdaýynda da ol çağa özüne gelip bilýändigini gudratdygyny görkezip bilýär. Çağa enäniň söýgüsine mätäç ýalňyşlyk goýbaran ýagdaýynda bir ýerlerde ýa urşup gelip söýgüş gelen ýagdaýynda da şu ejesiniň ýanyna gelse ejesi onuň yüzüne seyredip bir gowja sözleri bilen sen oğlum şu ýalňyşlygyň indikide goýberme balan sen akyllyjamsyň diýen sözlerine garaşyp durýandy. Şuň has çuňur manasyny giňişleýän manasyny açmak üçin hormatly prezidentimiziň ene tagdim mukaddesligi tagdimatly eserini okumak iň bir jaýdar mysal hükmünde kabul edip bolýar. Ene şol ýerde hormatly prezidentimiz ene mukaddesligi hakynda halkymyzyň içinde bar bolan bir urawayatlary, tarih urawayatlary, hekayatlary hem şolaryň durmuş bilen baglanşygyny, onu hakykatdan alimler tarapyndan ikrar edilen zatlardan aýtýany. Ene elim dilimeliken diýen söz her bir adam üçin düşnükli da şeýle rawayat da öňkü döwürde bir ýaşygyt kerwanyň uzakyola sapara gitýär. Şol ýerde de bir ýara usuly uçurýar. Oňa kerwanna her näçe ustad tebipleriň ýa-da milli tebipçilikden, lukmançylykdan başa çykýan bir emýon bilen bir meşgullanýan adamlaryň bardygyna garamazdan hiç ýeli bir ýanky där-derman etselerde ýanky ýigdiň ýaş oglarynyň bir ýagdaý öňküsinden bir gowlaş bermänler. Şonuň üçin ýanky ýaly edip ahir ata watanyna ýetirende enesiniň balan diýen sözüni eşitenden meýam ýanky öz gurugyna gelip başlapdyr diýär. Şonda kerwanbaşy adam Miň Lukmanyň meliheminden, Miň Lukmanyň bir dermanyndan enäniň ýekeje ýakymly sözü has täsirli bolýan ekenipdir. Şonuň ýaly rawayatlaryň ýene birine de bar. Molumlaryň bir talip bolmagy gelýän okuçylardan ilk bilen soranda siz öz eneňizden akpata alyp gaýtdyňyzmy diýip soraýan eken. Ondan bardy ýerli ýol sawurlaşyp gaýtdy, koşlaşyp gaýtdyk zat diýseler, ýok ýürüýte şu ýanky ýaly ilminiň bilimiňiziň bir ýörejek ýollaryňyzyň urawatçy bolmagy üçin, işiňizden hat ilerlemek üçin şu eneleriniň akpatasyny ýagşy dilegini almagyny talap etýän eken. Şonuň üçin durmuşyň ähli ýerlerine bize edil hydrata ýaly bolup dadymyza ýetişýän, ýüregimize giňlik berýän, bizi beýik maksatlara uruklanýan söz paýhasy bolup durýar. Şu ýerde enäniň mukaddeslik keramat bilen baglanşykly bir alim bar eken, geçmişde ýaşap geçen dünýäniň ähli syryny akyl ýetiren, hemme zada düşünýän, ähli hadisanyň näde başlajagyny, näde dowam etjäni, näde tamamlanjagyny çenli öňünden kesikläp bilýän ýa-da tarih zatlary mäýatdan bilýän alim hemme zatyň syryna düşünse şu ene mehribanlarynyň syryna hiç akyl ýetirip bilmändir. Ondan mümkün bilýänlerinden has kämilleşdirmek üçin ödem gönnün onu şu ene mehribanlarynyň syryna düşünmek üçin gaýtadan ýyllere gitýär. Taşyn öz iline tapdyrmayan kitaplar belki şol ýerde bardyr. Şu kitaplar okusan bir enäniň mehribanlarynyň syryna düşünýär, akyl ýetiren bir ömrümde ýekeje akyl ýetirmedik zadym şu zat. Şuňa bir akyl ýetirenip dünýäni aýlanýan ýöne hiç gelip bir göwüni andyrýan suýtly jogap tapyp bilenok. Ondan soň ahir enäň ýanyna baryp özünden soraýar. Men şuň ýaly ýeti iklimleri, ähli ýerleri aýlanyp gördüm. Ýöne ene mehribanlaryň syryna nädip eneleriň şeýle mehriban bolup bilýänlerini hiç akyl ýetirip bilmedim. Şuň sirri näme diýene ýa-ki ene ýylbarypdyrda balam munyň üçin diňe ene bolmaly, ene bolmady adam muňa mukaddesligi düşünüp bilmez diýip jogap beripdir. Mysal üçin häzirki döwürde ilim ösýär, kämilleşýär, zat etýär, bir her ähli zatyň bir mysal üçin bizim galaktikamyzyň çägine daşyna ýyllarlarda akyl ýetirip bolýar, ýeriň aşagyna asmanyň üstüne bolýan hadiselerde akyl ýetirip bolýar. Megerem hiç haçan akyl ýetirip bolmajak, sır gudrat şeýle mehribanlyk bolsa gerek. To tyrly sowalara tyrly jogap bolup durdy. Gatgo. Rahmet size berjekendiki sowalymyz il ile sygar, öý öýe sığmaz. Bu sowal ileslerimde alyp gerdekan. Il ile sygar, öý öýe sığmaz nakylyň manysy. Anha bizde türkmen halkymyzda esasy zat agdybirlik, jewizlik, böplik ündölýe. Ilde näçe adam bolsa da olaryň ýagşysy, ýamany, dogurçuly, adalatlygy, asyllylygy hemmesi
bir bolup yaşaýarlar diýen. Ýalňyşlyk diýen ýagdaýynda da olara şu ýylyň içinde özleriniň maslahatyny berip ýaşadym hatyny goşmak üçin etdiň. Şonuň üçin bir ýyl bolup ýaşamaga mümkinçilik bolýar. Ýyl ýyle sygar diýen manysynda şeýle pikirim aýtýan. Bu ýerde öýe sığmaz diýen öz çağlaryny agdy bir maşgala edip şolar bir maşgala bolanda da olara öý tutup berip şol arada şu maşgala başly hökman alada etmeli, özleriniň borçyny ýerine ýetirip bermelidir diýen pikirim bar. İle sıgar dilende iki tane owa birigip gaza haşary işlerini geçirmekde ya da bir türlü çapulçuluklar gaytarmakta, ululu merekel toylar soğumakta iki tane owa birigip şöyle ağzı bir ýagdaýda geçiripdirler. İle sıgar diýen naklın birinci bölüm malda şöyle mukadi pikir etýän. Indi öýe sığmaz diýen ikinci bölüm marada bir durmuşda her hili noksanlıklarım olar. Yine kavut bir öýde 2-3 gelinin bile yaşayan fırsatında ağdı verili saklamakla hasta kıyılaşıyor. Ne şu 2-3 gelinli öýlerde hocalık bası eneğinin, atanın hem de gelillerin, yigitlerin hemmenin ağdı verili bulmak dedi olur. Ata-babalarymyň eserlerine de giňden ulanan sözleriniň biri Nustaw edebiyatymyzda gadymy türkmen sözleriniň biri bolan owa köý diýen manada ulanýar. Köý köýe sygar, öý öýe sığmaz diýen manada ulanýan görnüşler bar. Bularyň ählisine şeýle pikir etýän, mysal üçin dörli taryhy döwürlerde bir ýerde mysal üçin gurukçuluk bolsa zat etse bir ýyl başga bir ýylyň ýanyna misal üçin ýankyly bir ornaşmaga, şol ýerde ýerleşmäge, ýaşamaga mümkinçilik töretmek üçin haýyş edip ýutup barpdyrlaryny kimdir biri nähili bir mätäçlik ýa-da zerurluk bilen teň ýanyna ýutup gelse, misal üçin oturara yer berdiýse ýeriň bar wagty, içeri suw berdiýse suwuň bar wagty berip bilýärken, onda senem şonu ýerine ýetirmeden aýyp görülen häsiýetlerin ýagdaýlaryň berdi. Şonuň üçin ýyl sygar ýa-da owa sygar diýilen many şeýle bolma. Alimlaryň ýazan eserlerine bir okan bir wakam ýatmyşy. Şol ýerde gönülen şu öýe sığmaz diýen düşünjäni düşündirenler ilkinji nowatda bir öýde misal üçin bir öýüň bir ogluny öýerseler, täze gelin arsalar da deseler, täze maşgala emele gelýär. Bir öýüň içinde iki sany maşgala, ine şulary oňuşdurmak, şulary alalaşdyrmak hat kyn düşýär diýen many ulanlypdyr diýip düşünürýär ýankytözi. Ýagny öýe sığmaz ýani ýyl hat uly köpçülik bolup gerekli az ýer oturuşyp biler. Emma bir öýüň içinde, bir howlada, bir maşgalada ýaşaýanda onlar inler ýa-da ýanky gaýyn bilen geliniň arasyndaky käbir ýagdaýlarda ýatly birek düşünşip bilmezler. Ýagny öýe sığmaz diýen many ulanypdyr diýip düşünürýär şol alimiň işlerine. Ine şeýle seretýän boli hakykatdan mysal üçin bir öýüň içinde ýaşaýan bir näçe maşgala bolsa, soňa waka olaryň çağalary ösýär, örüňe köpelýär diýe çağalaryň özleri oňşuksuzlygy, mysal üçin näme bir zatyň üstünde sözleriniň adaşmaklygy tutuş olaryň ejesine, kakasına täsir edilýär. Her kim näme de bolsa öz çağatyny, öz balasyny eýwerýär da halatlarda öz çağatynyň hereketine nähäkdigine garamadan öz çağatyny aklamaga, çağatynyň hereketlerini şoň tarapyny tutmaga çalışýar. Ondan şonuň ýaly-ýagdaýlarda iki sany maşgalanyň arasyna tow düşmegi mümkin diýip düşünürýärler ýa-da misal üçin gaýyn bilen geliniň arasynda käbir düşünüşmezliklerim edil şunakla ýana düşünürýän ýerler bar. Bir öýüň içindäki iki sany çağanyň terbiyesi, ýagny şo meňdeş terbiýelerildi özleriniň alt başlary tapawut edip durka başga ýerden misal üçin ýa-ni alan geliniň hereketi zat hökmen tapawut edilýär. Şonuň üçin şol geliniň ýa-ni täze baran öýüne öwrenişmek üçin, şol ýeriniň däwini, desturuny berçay etmek üçin wagt talap etýär. Şonuň üçin ýa-ni bir öýe sığmagy üçin, ikisini alşyk etmek üçin gaýyn tarapam, gelin tarapam hökman birek ýere garaşykly, birek ýere syýlaşykly bolsa az gowy bolýar diýip. Ata-babalarymyzyň eserlerine şeýler urawaý tawat dilimde bir ene özüniň ogluny öýertdir. Soňra geliniň ýanyna baryp
oğlunu taliplap başlaptır. Gıyım men oğlum owanyň akylly başly bir tagdyn gerçek ýigitleriniň biridir. Hawa onun aladasyny etsen, onun göwnüni yıkmasan, onu ýankyly razy etmäge çalışsan, olam seňem gadyryň welerdir ýa. Soňra oğlum ýanyna barýardy, gelini başlaýar. Oğlum bizim aran gayadamaz ve oğuzunun gülüdür ve in bir asıllı edepli ikramlı ocaktan çıkan gelinler bunun yali masalanın göğünün yıkmagam katı ayıptır, katı kabahat harekettir. Şunun için gelecek ırskal bereketimizin has ziyade olmak için ümimize ağzı verilen has hüküm sürmek için eğit beytin gelinin göğünün tapta alaşmaya çalış, bir sağlaş noktadan çalışmaya çalış deyip enenin öýdi oğlunun ýanyna gelinini, gelininin ýanyna oğlunu öwüp şol ýankyal ağzy berli üçin etýän ekenne. Gator. Esasy agzyrlyk meselesi her bir adamyň öňünde ilkinji borç bolupdyr. Rahmet size enneki sowalymyz kanagat bar eýler, nefis har eýler. Bu sowal ileşlerimi näl pikirde kan? Kanagat bar eýler, nefis har eýler. Dile nakl barada tymsal aýdyp bermekçi. Ine Irak bir pukara kişi uzakluğunu işler, yada gelen vakti bir yerde din zalmana oturunda gününü nalap men de uzakluğun şunca işledimim bu lelin yaşap bilem o men haçın sılayan yaşap bile kandı nalış ettiler yine son vaktan bir yerden uvad estiler senin eder uvi bol telki durmuşta yaşadın gelen moda der sol anırdaki beyik dağ golyan der golyan sol dağın tepedindeki kuva görýärmiň diýeni görýän bolan şol kuwaga barda içine girdenim şu ýerdäki kymmatbaha lagly gowhurlardan özüňe geregini kanagat bilen alyp gaýdarsyn diýer. Bu kişen bor diýip adyrap köp ýörap dağın tepedine çykyp şol ýerde kuwa girýär. Kuwa girmäkde ýene ýanky uwa desdiler. Sen de kuwa girenden soň elinde gawy öz kanagat edip öz götürüp biljek ýükmalarsyn. Eger de götürüp bilmeden yük gözden gaýyp bolup giderdi. Şunu ýadyndan çykarma diýer. Ine bu kişi gowy girip görýär, gowyň içi lagly gowhurlardan, durmerçellerden dolu eken. Ol munyň içinden has gymmat bahal türüýlerden elindäki haltany doldurýar. Haltany doldurup arkadan hinglenjirip oba tarap ýörýär. Ine o gitdigiçe ýol bar uzaklaşan ýagolýar. Teya halta ağır olunu götürüp bilmen, yuvaşadan haltan yerde koyup bir elini saptırman, sol sesin aydan yadını da eğer haltadan elini ayırdın, halta yitirme ol gider diyen son, haltadan elini ayırman bir tane deyincini alıp, yeni arkasına götürüp yürüyor. Onda da yadap, sonra baka yuvaşadan haltan tüylep başlayar. Yine oğa da görünüp durulun, yankı kişi, halis mecazı da halta, elini var tükürüp, teriden badal götürme için kendim kaldırmak değil, serese halta yom yok bol kettir. Ana aýtdym ha diýen, meňe bular ýar bakt etdirme diýip diýer. Şol wagtym ýene de uwad etdiler. Sen diýer özüňe berilen zada kanagat etmedin. Kanagata bereket diýipdirler. Sen kanagatyny gaçyryp nefsiňe buýrup bilmen, öz nefsiň pidasy boldun diýer. Kanagatlylyk ähli zatda da gerek. Ne şeýler söz düşünje wada hemme zatyň üçin wagty, ähli zatyň bar wagty hem hiç zatyň ýok wagty nämedir bir zata zar wagtyň hem iň gymmatly zat kanagatdyr diýe. Näme şükür bolmaly? Hiç saçan tega kanagatyň bir garasyna şükürlilik, bir garasyna da sabırlylyk we ikisi miň sowaply, bir haýyrly zatlaryň bir hasabetli ýaşanyň üçin kanagatly bolmak, şükürli bolmak iň beýik mertebeleriň biri we ine Mawtumul Piragiňiň kany bolup izzatda tut özüňni her namarda sarartmagy ýüzüňni diýen seterler bar. Kany diýmek kanagatly diýmek. Kanagat diýlene näkäbir ýerler düşünjeler bolýardy. Şol üçin has köp işler amala aşyryp bilýärken, oň hötdesinden gelip bilýärken, azada kanagat edip oturmak eýem ol kanagatlylyk hasabetine olaýam ýaltalyk ýa-da göwnüň işe barmazlygy ýa-da biperwalyk ýaly düşünürlerdi. Arap şahyry Al-Muntenebbi'nin bir goşgusy barda insanyň iň uly aýyp has uly işleri bitirip bilýär, az zat bilen kanagat edip oturmagdyr diýe.
eger elinden has köp ýagşylyk gelýärkäde yo men öňkeden ýagşylyklarym az dälip kanagat edip otursam olaýam kanagat hata etlen ok. Inni şol ýerde kanagat bar eýler, newis har eýler diýe. Har eylemek sözüni bizim eklimizde düşünükli zat, newis diýilýän zat, newis hakynda da ata-babalarymyz köp ilmi işler ýazdyrylar, edebi eserlerine ýazdyrylar. Newsiň ters işlere, ters ýollara itirip durýan bir güýçlügi hakynda aýdylýar da, sen newsiňi bir işe meşgul etmeseň, newsiň seni şer işe meşgul eder diýe. Yani sen öz nefsini haysam olsa hayırlı, asıllı, peydalı bir işe gönüp durmesen, şonu işlemeye meçhul etmesen, yani özünden haskogu işlemekle talep etmesen, ona yankı boş oturmaklık, bekarlık yardatların netice sonlu bilen yankı şer işlere yadık gider diyen manen verir. Sabırlı olup, halal zahmet çekip, hareket etmeli, hem de yankı yaltalığı, hem de yağışlık etmezliği iteryen duygularım, desine basıp yatırmalı, özümüzü bir ýagşy işe meşgul etmeli. Rahmet size berjek indiki sowalymyz dilegçiň torbasy dolmaz. Bu sowal ile işlerim däl Kardakan. Dilegçiň torbasy dolmaz. Dileg etmek insan mertebesine gelişýän zat däl, ol insan mertebesini kiçeldiýän zat. Gatymalarda sany goňşy ýaşapdyr. Goňşy häli şundy ol öz ýakyn ýaşaýan goňşynyň köp zatlary dilep garşy oň öýüne baryp durupdyr. Şonda ahyryn goňşymynyň dileginiň gutarmajakdygyna gözi ýetenden soň goňşy diýipdir, bir udaýyn ýüp al diýipdir. Şonu meniň öýümiň töweregine aýlada sen beýliňe daň diýipdir. Şondan soň goňşy şol ýalňyşlygyna düşünüpdir. Şeýle hem haýwanlaryň arasynda da şeýlerek ýagdaý bolupdyr da pişgaga elmydama dilegde gezipdir. Özi ýaly haýwanlaryň arasynda. Soň muny halit haýwanlar ýadapdyrlar. Ahyryn köpçülik bolup onu ýadgaryp torwaň arkaňa daňylsyn diýip onu ýadgarypdyrlar. Şeýlelikde onuň torbasy häzir etçeldi arkasynda. Dilegçilik etmek häzirki döwürde de ýadgarylypdyr. Meselem goňşydan gelen doýurmaz, o da wagtynda gelmez diýdi. Ana şol pähim bilenem men şu nakla düşünçini jemlätim bilýär. Dilegçiniň torbasy dolmaz. Bu nakylda meniň pikirimçe önümel düşünmelim kadýar. Sebebi dilen kişide bolsa kiltin asmanda dilinin duýdy yetmez. Ya da atamdan alanym dadymlyk, Hudaýyň beren doýumlyk diýilen urdaş nakyllar bar. Ine şu ýerde dilegçilik barada tymsal gurulmersem Irak bir oglaryň birinde dilegçilik bilen ýaşap gelen biri owadaky bir ýaşulyň öýüniň deňinden geçip barýarka ýaşuly menlerinde işläp ýörekeni, onuň deňinden geçip barýarka ýaşula ýüzlenýär. Maňa bir epesra pul berip bilmezmi diýär. Olum bor beraýyn diýär. Onda şo pul gaýrat et berseňiz diýär. Inhadi öýe gir, içki jaýyň töründäki keçäniň sar tarapynda galdyrdan soň aşagynyň şo pullardan geren alyp gidiber diýär. Ol kişi öýe girýärde dogrudan öýüň töründäki keçäniň sar tarapyny galdyrsa pul var ekeni. Bu kişi o puldan geren alyp gitdiýärde inhadi dilinen duýdy etmez diýip aýdyp geçen şeýle dilegçilik bilen ýaşamaklyk kyn ýerde inha ýene az wagtdan dilenip alınan pullar tamamlanan soň ýanky dilegçi kişi ýene de ýanky ýaşulyň ýanyna barýar. Ýaşuly maňa ýene bir adam pul berilmezmi diýär. Sen diýär puluň goýulan ýer özüň bilýän bardaça şo ýerden alyp gidiber diýär gerek diýär. Ina bu kişi barýada ýanky aydylan ýerde bar görýär bolan keçen galdyryp görýär, görse pul ýok. Ol ýalňyş seçdim makam diýip beýlik keçelerini barýan galdyryp görýär. Öýleri dör görýär, ol hiç ýerden pul tapmaýar. Ondan soň bir jaýdan çykyp ýa-da işläp duran gojanyň ýanyna bar, hiç ýerde pul ýok kelle diýär. Onda diýär, "Ýok, sapar alyp giden puluny getiren diýär." Ine şu ýerden umumy aýdylsak bolan pikir dilegçilik bilen ýaşamaklygyň kynlygy. Umuman dilegçilik etmek ören pes bir iş ataplanýar. Meniň dilegçiniň torbasy olmaz diýen atalar sözüne düşünsüm şeýlerek.
Paykas Çeşmet kitabında Dilekçinin torbası dolma adlı bir atalar diyordu. Misal üçün dilek etmekindir birine haiş bilen yüz tutmak diyen atlar hakkında atava olamadan belli bir çek koyutturlar da. Eğer adamın on kısmı avat olsa, akıl huş yerine olsa, öz günlük içeğini, işçeğine kazanmağı, özünün gücü, guruvatu, rovutu bar olsa, kimdir birine yüz sağlartıp görmeklik onlanmayan hasiyetlerin biri olupdur. Dilekçinin torbası dolmaz diyen zat, eğer de sen öz ırsgalını, günlük kazancını dilekçilik etmek bilen kazancak olsan, onu hiç açan gözünü getiriyen kazancına, ırsgal mertebeni, dereceni yetip bilmersin diyen manna olmalı. Neşe şeyler söz vardı, eğer de bir adam gün güzeranını dilekçilik kazanmak gözüne getirse diye de misal için işlep yörüngüne bir gitarçılık etsem ölmedi ödül kazanıp borlu deyip fikir etse diye onu Allah Teala şol adamın çoğuna düşmek için 7 yerden kapı açar diye. Onun için adam kim ise kimdir bir bilen ettiğin gurrumlarına ya da yanlışlayan fikirlerine de içinden ettiğin niyetlerine de öğrensiyere sahip olmalı. Halal zahmet çekmek hakkında, belirli maksatlar bilen yaşamak hakkında fikir etmeli. Fikirinin edil magnetin kıyal hayasiyeti oluyor diye magnet demirleri özüne çekebilen orada diye fikrim ne akil fikir etsen edil sonra layık yağdayları özüne çekiyor diye de. Onun için yankı fikir edilenine de bir arzu etlerine de gözümüne getirilerine de dine goğulatları arasında halal zatları bir gözümüne getirmek, hıyalına salmak ünlü. Onun için yani kıyali dilekçinin torbası dolmaz değil yani eğer hakikatten dilekçilik edip gün vermeyi gözümüne getiriyen olsa onu hiç açan bayamadan baynamadan değil ya. Bereket diyen bir zat da bereket diyen zat pulun sanının köplüğüne derle sol kazanan zatın sen özüne tutuş maşgalana ya da doğancılığına katnaşlığına öz zerurlukluğunu yapıp bilyenliği bilen ölçeliyor. Hemişe adamın önüne koyan arzuları bu durmuşda hatıl olurmuş diye. Şoň üçin bir adam ýaşy dilegde, ýaşy arzular bilen özüniň durmuşyny balanşdyrýar. Siziň öňüňe goýan arzularyňyz. Adam hemişe arzu bilen öňüne goýan maksatlar bilen ýaşaýan sebäbi arzu göresin gelýän zatyň bir suraty maksat bolsa şoňa barmagyň salgysyn bir düşünje wada. Hormat prezidentimiziň dörejilik adamlar üçin döreden uly mümkinçilikleri wana şolar esasynda eser yazmak, ilmini bilen paylaşmak, gözüne tutyan zatymyz ene şu ýerde paylaşmak hakkynda gurrun edemede bir urawayet ýadyma düşýär. Bir gezek peýgamberimiň öýüne bir goýun ertip beripdirler-de, ýani ortam äşe enemiz bu goýuny ýaş oglanlara soýdurup durdy, oň etini üleşdirip bir ýöle onu ýöne alyp galýarda galanlaryny goňşy oglanlara galyp basarlara paýlaýar. Ortam giýişlik peýgamberimiz öýe gelenine gurrundan gurrun açılýada ýanky äşenemi daýtdy, şoň şeýle getirilen goýuny olanlara soýdurdum. Ondan sonra olar ine sen goýurýan ýerine aýryp goýdum da galanlaryny hemmesini paýladym diye. Şonda peýgamberimiziň aýdan bir sözi bar. Äşe diýe sen niýe özümize goýduk diýen ýeriň diýe aslynda özümize goýulan zat däl. İle paýlan zatymyz biziň özümize goýulan zatdyr diýe. Özümize goýulan zatymyza ýert içert ol geçer gider. Emma ile paýlan zatymyzyň haýry, sowaby, ýagşylygy ýylla boýy tutuş ömrümizde ötýänçe ondan soňra yeter durur diýär. Şoň üçin şu ilgini bilen paýlaşan zatymyz, ile ona paýlan zatymyz özümize alyp goýan zatymyzdyr diýe. Şoň üçin hormat prezidentimiz şu döreden mümkinçiliklerinden peýdalanyp bir öz mümkinçiligimizde okuyupda bar zatlary ýazmak ýa terjime edip ilgini bilen paýlaşmagy gözüňe tutýar. Beýik işlere, beýik maksatlara uruklanýan gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il ýurt bähwetli işleri hemişe urawajalsyn. Arzularyňyz hasyl bolsun, rahmet. Siziňe malp barýany işiňizde üstünliklen hemra bolman arzu etýär, galamyz ýeti bolsun, gahrman arkadamyzyň haýatyna görünmeden, eşdenmeden toýdan bolsun. Ketmegenden kemal tapyň. Sag bolun. Hormatly adamlar, biziň söhbetleşmede Aşgabat şäherindäki 1-3-nji orta mekdebiň müdiri Aşyrmat Gurbanow. Aşyrmat bilen gepleşmede hoş gördük.
Atalar sözü halkın yürek sıyınığından geçen bir acayip dana sözler. Az sözü köp mani beren sözlerin her biri sözlerin hamir mayası diýsegem ýalňyşym bar. Gurulmuşlar doğrusunda dowam etse. Türkmen halky şahanna, gepe, söze, saza hormat koyan halk bolupdyr. Şol ata-babalarymyzyň goýup giden edebi mirasy bugun bizim üçin uly ýol ýere bolup durýar. Bugun berilýän şol päkim paýhas çeşmeleri biziň ýaşlarymyzy terbiýelemekde, olar dogry ýola salmakda, olaryň kalplaryny täminlemekde biziň üçin bir uly mektep, uly ýol ýöreli bolup durýar. Ene şoň üçin gadet jurnallarda, teleradio ýaýlymlarda berilýän gepleşikleriň üstü bilen, ýadyna geçirýän okuw sapaklamagyň üstü bilen şol paýhas çeşmelerini ýaş nesilleriň aňyna ýetirip, olaryň şol öz kalplaryny ornaşdyrmaklar üçin işler alyp barýar. Gato. Azerbaycan oğlum kahraman arkadaşımızın ilgimizde soğuk veren Payga Çeşmesi kitabında şeyler aydın atalar söz var. Malım gitse gitsin, perim gitmesin. Bu soğuk söz fikrini beyan etmeden orada bu soğuk iyileşlerimize koydun, iyileşlerimize fikirde kan. Malum gitsin pelim gitmesin nakılın manatına men düşünçüm şeylerek. Tutuş intaniyet adam häsiýetlerini uly iki topara bölüp, olaryň iň gowlaryna intanperwer häsiýetler diýip atlandyrdylar. Intanperwerliň iň naýbaşdy bolsa kalby päklik, ýüregi arastalyk, düzüw pälilik, ýagny kanagatlylyktır. Haçanda insanyň kalby arasy päli düzüw bolanda eşretli durmuşyň lezzetini görýär. Çünki her kimiň niyeti, päli, ýüregi onuň öz durmuş hemrasydyr. Kämagallar insan baýlyga harta dünýälige gowalaşyp öz yntanlyk mertebesini peseldiýär. Ir wagtlar bir ýigit edeni şowna bolup arsgaly döwlet tartypdyr. Depseň deprenmez baýlyk toplapdyr. Harta dünýälige baýlyga gowalaşan ýigit özüniň bu dünýäde barlygyna şeýle derejä ýetmene sebäpkär bolan insanyň, ýagny mukaddes käbetiniň halyndan habar almakly hem unutýar. Aýaýlanyp bel geçýär. Ýigitiň iş uguruna bolman şowsuzlygy uçurapdyr. Ýigit dana babadan onuň sebäbini sorapdyr. Dana babanyň İnsan kogaydak haçan enen halından habar aldım diyen soruğuna yigit hiç hili cevap berip bilmendir. Çünkü yigitin kalbına hartı dünýälik aralaşıp kanagatlylyk ondan taşlaşypdy. Halipa şahyrymyz Gurbannazer edýsin. İşiň bile boldy, dogruja ýaşa, senden tamakin däl köp sady göwnüm. İşiň şowuna bar, horluk çekmersiň, hemme kişi ýaly bolaýsaň oglum diýen setirler. Mehriban arkadamynyň döwlet goşuramanyndan ak gerek şagrynda adam ogly ýaşan şekilli, ýüze göze nur gerek, ýürek ak gerek. Bu dünýäde orarsyň sen ekeni, netiň päliň düzüw gerek, päk gerek diýen setirlerden görnüşýäli. Kalby päklik, düzüw pälilik, sap ýüreklilik elbetde insany bagtly durmuş atara. Bu nakyrla aýdylýan malum gitse gitsin diýmegi türkmen halkymyzda malum gitmän bolanok. Ana şonu türkmen halky gynan duranokda başa geleni soňsun niýe? Durmuşyňy halallyga ýursaň, onuň öwedini dolup bolýar. Ýöne päliň düzüw bolmasa, niýetiň ýagşy bolmasa, onda öňde noksanlyklar hatam köp bolýar. Ýagşy niýet yarım döwlet diýeni arzumyz Türkmenistan gülletin arkadagyň paýhatyndan batlanan Türkmenistan baý bostan gülletin goý türkmen halkymyň her birine ýagşylyklar ýaran bolsun. Malum istegsin pärim gitmesin diýen atalar sözüniň ören ulugyň manysy bar. Sebäbi halkymyň arasynda adam bir ýaşar, edebi iki ýaşar diýen ajaýyp päkim paýhas barda. Hakyky şahsiýet bolmak üçin ol watanyna, halkyna, daştygörüň näklere nusgaly adam bolmaly. Hemem bir özüniň akyl paýhasy bilen, görüm görüldüsi bilen, edep ikramy bilen iz galdyryp bilýän adamlara biziň pikirimizde hakyky şahsiýet diýip bilýär. Halkymyzyň nusgalyk goýan mirasynyň arasynda biz şu atalar sözüniň jogabyny tapyp bilýär. Kalby, niýeti, düzüw arasda bolmaly. Her bir zady gowru goýarmaly, gowluk barda pikir etmeli, ertire önamli, şuny buýsançly ýaşamaly. Bu arada Türkmenistanyň halk ýazgysy, Mawtumuladyň döwlet bayranyň hemde Mawtumuladyň ýaşawaryň eýesi Zekili şahyrymyz Gurbannazer edýsin goşky setirlerine şeýle atpa. Yaramaz düýüş görüp berme dumanyna, yaramazlyk bolmasaň küýüňne. Anha ýyldız süýünde gitdi asmanyna, çağı boldy goňşymynyň öýüne. Ýyldız süýünmegi erbetde ýorulýan bir
düşünce. Adamın kalbi, päli düzü bolanna, niyeti düzü bolanna, durmuşam gowlanya, jemgiyetem gowlanya, yaş nesillerin kalplerine şol ýaly ajaýyp pikirler, duýgular kemale gelýär-de. Celaleddin Urumi'den, akıldar Urumi'den soraptırlar diye de. Sen okuyarsın, yazyarsın, okuyarsın. Sen näme öwrenýän, näme bilýän diýende, ol men hetdim bilýän diýip jogap beripdir diye. Demek şu her kim özüniň hetdini bilse, şol dogrudan men şuun kunna watanyma näme goşan goşýan, halkyma näme ber bilýän, jemgyýetine näme peýda getirip bilýän diýip öz kalbyna soraýalyp ajaýyp pikirleri salyp bilse, onu durmuşymdan gowlanyp nusga bolup biljek insanlar bolup yetişip bolýar-da. Indi ýene bir şutaýda matumly bir rewayet ýadyma düşýär. Bir ovada adamlar üýüşip, bir çaýlaşyp, degişip oturup kalıp bir ýaş ýigit gelipdir-de, edep bilen salam berip, ýa-ni adamlar ýüzlenipdir diye, bizim ovamyzdan ırsyl berekedem göterildi, agzybirligem galmady, ovada ýaşarlyk galmady. Şonuň üçin siz müwessitä bilseňiz, siziň owaňyzda ýaşamaga geldim, siz kabul edip bilermisiňiz men diýip sorapdyr diye. Şol owaň ket gudasy söz alyp, ýaş ýigit bizim ovamyzdan edil siziň owaňyz ýaly diýip jogap beripdir diye. Edil şeýdipdir, bolan iyi ýandan ýene bir aňyrdan bir ýigit goşaltasy bilen gelipdir-de salam beripdir. Ýaşylar men goňşy owadan günügeramydan gowy, agzybirligimden gowy, ýaşaýyşymydan gowy hemme zadymy ýöne men siziň owaňyzdan öýlendim. Innem şol gaýnym ýaranak diýip eşitdik. Soň üçin şo gaýnyma maşgalam bilen, aýalym bilen biraz seretmeli boljak. Soň üçin eger ruhsat berseňiz, siziň owaňyz az wagt ýaşamaly boljak diýipdir. Onuň ýa ketdi muňa da bizim owamyzdan edil siziň owaňyz ýaly diýip jogap beripdir diýe. Onuň ilki gelen ýaşlar ýylandyr. Ýaşly bir maňa da şeýle jogap berdiň. Bir gelene de şeýle jogap berdiň diýenne, sen gözleýän zatyny diňe öz ýylyňdan, özüňden gözlemeli. Şondan hakyky bir ýylyň günüňe ýarayan adam bolarsyň. Şol hemme şol diýýän zatlar bizim owamyzda da bar, siziň owaňyzda ýöne ol özüňizde bar diýip. Onuň ýa-ni ýigit öz owasyna gidip dogrudan halkyň arasynda wagt nesihat edipdir diýe-de şolaryň güllerem soň has gowy agzybirçilikde, boltelykda ýaşamagyna getiripdir. Aşyrmat bolmy size berjek endiki sowalma halal işle haýyr tap. Bu sowal ileşlermi däl pikirde kan? Halal işle hayır tap. Menin şuna kılınmağına düşünüşüm şeylere. İnsanı bereyen zatların biri de onun pek rahmetidir. İnsan yaşlıktan pek rahmeti verdiş bolýar. Haýdy hünerde işleseň de, haýdy käriň eýeti bolsaň da, diňe pek rahmetine halal kazançyňa dayanmaly. Ýene ýere hüner adamy däl de, adam hüneri we däýer diýilmeýär. Kazançyň halal bolman kalplyk bilen kazanlanda, ol ir güýçden awraýdan düşürer. Ir mahallar bir adam bütün ömrüne ýygnan puluny ýalga dup, jahan keşdelik etmegi ýüregine dupdyr. Piyada ulogly kän ýol geçipdir. Bir gün deňizde barýarka, deňizçileriň ýanyna güýmençe bolar diýip alan maýmuny jahan keşdäniň pully düňçegini alyp gaçýar. Gäminiň bogulda onuň üstüne çykyp oturýar-da, pullaryň käbirini suwa taşlaýar. Epetli wagtdan soň maýmun pully düňçegi jahan keşdäniň öňüne oklaýar. Bu pursaty syýlap duran gäminiň eýeti bir hikmetiň barlygyny bilýär-de, jahan keşdeden näme käre diýerligini soraýar. Jahan keşde bir iki sany sagyrynyň barlygyny, olaryň süýdüni satyp güzören dolandyrýandygyny ýangdy diýär. Hemme zada düşünen gäminiň eýeti, sen satýan süýdüňe suw goşýan ekeniň. Maýmynyň suwy oklan pullary seniň süýde goşan suwuňdan gelen pullar. Düňçekde galan pul bolsa seniň süýdüňden gelen pullar. Diýmek suwdan gelen pul suwa da gitdi. Durmuşda hiç hasapsız zat ýokdur diýipdir. Halallyk, peklik, arastalyk, pek zahmet adamy insany bereýän häsiýetler. Şonuň üçin ata-babalarymyz şunu bize miras goýupdyrlar. Sebäbi her bir arasta zahmet çekden oň hödüýini görüp bolýar. Şu ýerde bir rewayatda aýdylýar-da, bir ýaşly öz ogly bilen, ýaşy ýetgenjek ogly bilen odun ýygmaga gidipdir diýe çöle. Bular epesli wagtlap odun ýygypdyrlar. Ýadan soň ýa çaga kakasyna men çörek ýyjak diýipdir diýe-de. Ana torbada çörek bardyr. Şondan bölüp alla ýaý diýipdir. Kaka men çöregi baly bilen ýemesem ýyp bilemok diýip kakadan onu kaka aýtdyr, onu biraz sabır et diýipdir. Biraz işläri çöregiň öýden baly urlar
diye de. Onun işleyenler biraz kiya diyorlar. Oğluna diye Hasan bala uğurlar diye. Yok entak çakpa biraz işleyeli deyip aydıptır diye de. Onun asalım işleyip yine de yadap ikisem oturup torudan çörek alıp ip başlayıp durman edil çöreğin ödüm bala dönüp palyalı olupdur diye sonra oğul kaka değilim kaka doğurdanım bal gerek değil eken çöreğin ödü bala kenni sonra kaka dayıptır diye hakiki arası zahmet çeksen hala zahmet çeksen çöreğin bal olur durmuşun bal olur işin uğruna olur geleceğimden kov olur deyip oğlun netikat ettir diye Adamlarda şeyler var sual oluyor da köplönç ya da Bağıt nirede kan ya da or bağıtlı olmak esası adamdan bir arzu olur. Yöne bağıt bizim yanımızda her bir adam gözleyen dadın ilk bilen özünden gözlemeli oluyor da. Şoň üçin bağıt halalıkta diýsem ýalňyşmazmyň kak diýen. Azyrmat bolan bize berjek endiki sualymyz arık akan yerine bağıt bakan yerine bu sual ileşdirmeli pikirde kan. Arık akan yerinde, bağıt bakan yerinde su yaşayışın çeşmesidir diýilýär. Her bir insana suwun esasy gerekdigi suw arasynda ötämi saklamakda barada diýilýär. İkinji cümlemizin beýany adam durmuşy barada gysga manyda jemlenendir. Adamyň durmuşynyň döwletli maşgaladan döwletli adamlaryň döremegi barada diýilýär. Arık akan yerine, bağıt bakan yerine diýen ajaýyp bir pehim bar. Doğrudan biz her bir halipalar barada gurrun etjek bolsak, netilme netil kärni dowam edýän maşgala barada gurrun etjek bolsak, owol akan yerden akarmış arık diýip sözümizde başlaýar. Arık şol bir akan yerden akyp dur. Bağıt taňa bakjak bolsa, sen ol bağıty tapmak üçin gör näçe zähmet çekmeli, gör näçe ihlat etmeli, näçe kynçylyklary ýeňmeli. Şeydip tapan bağıtıňam ahirine taklamagy başarmaly. Adamyň başyna bağıt uşy ýedi-gedek gonarmyşyn niýe? Şoň üçin goý her birimize bağıt ýaran bolsun. Manuş bağıt barada da o insanlaryň birek gatnaşygy barada da hemme bir durmuşda duş gelen ähli mesele babatda bize soralımızda yeni atabalarının bize koyup giden mirasından jogap tapmak bolýar da adam gözleyen zatın özünden gözlemeli diýär da özüni öz bağıt edip bilýär diýenler şol zähmetiň bilenem o häsiýetiň bilenem işiň bilenem zekiniň akylyň paýhasyň bilenem şol bağıt edip bilýär. Ine bir gün bir oğlan o bağıty gözläp ýola düşüpdir diýär. Arkadan goşgaltasyny alypdyr, ýola düşüpdir. Bir gidip barýaka öňünden bir ýaşuly, parasatly ýaşuly çykypdyr da oğlum ýaman halyň teň görünýär, sus pes, ýüzüň salyk, näme bolýar saňa? Ýene ol ay ýaşul diýe, sen öz işiň bilen bolubersene. Men niye gerek zadymy gözleýän, näme gözleýän niye? Men gerek zadymy gözleýän, aýt näme gözleýän zadymy belki bizim kömegimiz delatymy ýeter diye. Men bagty gözleýän niye? Şey diýenden ýanky ýaşulymyň eginä goşgaltasyny çalatyryk bilen kakyp alýar da çalt ýörap gidiberýär. Dat ýete öwrenip oğlun gyýgyrýar bolýan, aňyrda owaň adamlary mal wagt bilen çopollar muny eşdiýär da ylgap ýanyna gelip näme boldy diýär. Aý diýär, şunu ýaly gelýärdim, bir ýaşul duşdy. Olam niye men ýagdaýymy sorady, menem ýagdaýymy aýtdym, men niye goşgaltamada ötä gitdi diýär. Onuň owaň adamlar aýdýar, sen şo gözleýän adam ho, agazyň kolegasynda diýär, çaý içip otyr diýär. Onuň bilen barýa, men niye goşgaltamy dak geldim niye? Ha goşgaltany dak gelmene goşgaltaň niye? Alýa, elini alýa, oglum sen özüň nähil duýýan niye? Men özümi ören bagtly duýýan niye? Sebäbi diýe men ýitiren zadymy tapdym niye? Görýänmi diýe? Sen bagt gözläp diye çöle gitmek gerekde. Bagt sen öz eliňne, öz aýaň dawanyň astyndadyr diye. Sen şol bagty diye öz eliň bilen, öz zähmetiň bilen, öz akylyň, öz paýhasyň bilen gazanmaly diýip ýanky parasatly ýaşulmaga jogap beripdir diye. Şundan soňra ýanky ýigdekçe bagtyň diňi zähmetiň netijesinde kemale gelýänini düşünüpdir diýip rowayatda aýdylýar. Aşyrmat bolup berjek endiki sualymyz hayır dile goňşuňa rızkyl geler aşyňa bu sual ileşdirmeli pikirde kan.
hayır dile goňşuňa rızkal geler aşyňa diýen nakala şöýlerek düşünjüm bar. Ata-babalarymyzdan gelýän goňşuň bilen agdy bir ýaşamak barada aýdylýar. Goňşuň bilen süýji güllerinde süýji zatlaryny paýlaşmak bu agdy birlikden misaldyr. Ýagny goňşu diýmek bu goňmak, ýagny ýakyn arada ýaşamak diýmekdir. Keçäň satsaň, goňşuňa sat, barsaň bir gyrasynda oturursyň diýipdirler. Goňşuluk gadim döwürlerden gelýän esasy däpleriň biridir. Hayır dile goňşuňa artkal geler aşyňa diýär. Doğrudanam. Goňşu goňşuň ürkü, goňşu goňşuň durky. Yurt alma, goňşu al diýär. Biziň türkmen halkymyz goňşuçuluk däplerini şuň güne çenni dowam edip gelýär. Arkadaky prezidentimizden goňşu döwletler bilen hoş niýetli gatnaşyklar taklaýar. Munyň öýden biziň üçin ullukan mektep bolup durýar. Goňşy insan üçin iň bir ýakyn adamlaryň biri bolup durýar da. Birden goňşulukda birek-birege ýüz tutmaly bolýar, gerek zatlaryň arkalaşmaly bolýar. Şoň üçin hem goňşy ören gerek zat bar. Bir rewayatda aýdylyşyna görä, bir adam işden öýüne gelende 2 sapar gygyrýarmyşyn. Ondan sorapdyrlar diýe bir gün. Bir o adamlar ýa gelýär ýoluny saklap. Sen näme üçin öýüňiň ýanyna gelen 2 sapar gygyrýan diýipdir. Onu olaýdypdyr diýe, men birinji gygyrmagym öýüme gelende meni bedew atym garşylaýar. Şol bedew atyma men öýe gelenlerini nip duýdurmak üçin gygyrýan diýipdir diýe. İkinji gygyrmagyň sebäbim meniň çağalarym, aýalym garşylaýar. Bulara da men gelim duýdurmak ikinji gygyrýan diýipdir diýe. Onda sen üçüncü adam gygyrdy diýipdirler diýe. Saňa iň bir goňşy, şuň goňşy göçüp geldi diýip hoş habar ýanky boşlapdyrlar diýe. Bulam ýanky bu gelen goňşyň şeýle mülakatly, gowy halal goňşyna begenip şol goňşy bilen has ysnysy gatnaşykda bolup ýaşapdyrlar diýip ina rewayatda aýdylýar. Biziň döwletimizde de her ýylda goňşy okura baýramçylyklaryň bellenip geçilýär. Bir goňşy bilen etrap bilen, vilayet bilen, hatta biziň öz döwletimiz, iň ýakyn goňşy döwletlerimiz bilen hem şular goňşy okura gatnaşyklaryny edip goňşy bilen ulaşykly, ysnysykly gatnaşykda bolmagyň bir ýoluny görkezýär. Azırmat molum adam hemişe ardy bilen ýaşaýar. Ardy bilen gutolan ýerine kän bir ýaşaýsyň amar manet bolmam mümkin diýip biletýär. Tedem öňe goýan ardy bilen. Berkara döwletiň bagtýarlyk zamanasynda ýaşaýar. Biziň bar maksadymyz, bar ardymyz arkadaky prezidentiň alyp barýan döwlet siýasatlaryny ýaş nesillerimize düşündirmek. Ýaş nesillerimiziň geljekde watanymyza, halkymyza, arkadaky prezidentimize, ilimine, günümize, enatasyna göpaly ýaşlar berip ýetirmek. Geljekde Türkmenistan döwletimiziň ösüşlerini özlerine münasip goşadyny goşjak nesiller kemale getirmek. Häzirki wagtda hemme mümkinçilikler bar. Berkara döwletiň bagtýarlyk zamanasynda ýaşadýan ertirimize önemli gadamlary alyp barýan arkadaky prezidentimiziň janynyň sag bolmagyny, işiniň rewat bolmagyny, dünýä nusgalyk alyp barýan işlerine mudama üstünlikleriň ýar bolmagyny, ata watanyny ösdürmekdäki maksat muratlarynyň hasyl bolmagyny tüýsürmän arzu edýän. Sag bolun oğlum, ardy boluňyz hasyl bolsun. Edi vatandaşlar, gepleşigimiziň ahyryna gelip ýetdik. Edi vatandaşlar, bitide ýene bir edip dünýädäki ähli gowluklaryň ymtahan kalbyndan çykan mehr muhabbet sözleriň ähletiniň size hemra bolmany arzu etýär. Belent maksatlaryňyz mendirlerden aşyp gitsin. Başyňyza sağlyk täjip, ýüzleriňiz güldürip dursun. Ymtahan başynyň täji bolan jantarlyk mydama size hemra bolsun. Türkmen halkyny toýly ünürde ýaşadýan gahrman arkadaşymyzyň janynyň sag alyp barýan işleriniň hemişe rowat bolmagyny arzu etýär. Ina atalar sözü gepleşigimiziň himayetkäri, awraýly öňüm hususy kärhanasy hemişe iýleşlerimiz üçin gapysy açyk. Edi vatandaşlar, biz size ähli ýaşlyklar ýollap siziň bilen hoşlaşýar. Hoşda bolun.